Prezidentlik saýlawlaryna ýeňilen kandidat Abdulla Kawully gollawçylarynyň arasynda gelenine uly şowkun bilen garşy alyndy. Ol bäsdesi 29 sentýarda täze prezident boljak Aşraf Gany bilen häkimiýeti bölüşmäge razy boldy. Abdulla alalaşykdan bäriden ilkinji beýanatyna Ganyny gutlady we onuň bilen täze hökümetde milli bütünlük üçin işleşekdigini aýtdy. Pakistanyň Port şäher Karaçyda Mutahhide Kuwamy Hereket öz käbir aktivistleriniň tutsak edilmegine garşy uly protest aksiýasyny ornady. Mektepler, dukanlar, kärhanalar, ýanyş stansiýalary ýapyldy we baş ministriň öýüne barýan esasy ýol petiklendi. Karaçydaky iň kuwatly partiýa bolan Mutahhide Kuwamynyň 15 agzasy polisiýanyň reýdi netijesinde tutulyp hiç bir aýplamasy beýnilikde saklanýar. Bu şäherde şu ýyl hem partiýalara we din toparlara garşy şeýli raýtlaryň bir topary geçirildi. Ukrainada Günnogordaky Kharkiv şäherinden gelen 200 çemes adam Kiýewde prezidentiň ofisiniň olaýyny protest aksiýasyny geçirdi. Olar Kharkiwň şäher häkimini orsiýete simpatiýa bildirmekde aýplap, onuň wezipesinden boşadylmagyny talap etdiler. Bu protest aksiýasy prezident Petro Poroshenkonyň 2020-nji ýylda Ýewropa Birleşigine agza bolmak barada arza bermek planyny aýan eden wagtyna gabat geldi. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede öňkü Sowet ýurtlarynyň bir näçesiniň döwlet prokurorlary ýygnanyp ýakyn hyzmatdaşlyk hakyna maslahat etdi. Orsiýetden, Azerbaýjanyň, Ermenistanyň, şonuň ýaly Ukrainadan we Moldowadan hem delegatlar geldi. Maslahatda gurulmaçylykly jenaýatçylyk, terrorçylyk, korrupsiýa hakyna şeýle-de adam hukuklary meseleleri barada gurrun edildi. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.